Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Ýigrimi ýedilenji ady, Es-Semi' Jelle Jelaluh. Kuranda-da kän gelýär, hadysda-da kän gelýär. Semi'un Alim, Es-Semi'ul Basir, Semi'un Garib. Ýagny Hudaý ki hemme zady eşidýär. Hatda kitaplarda diýýär, Ymam Muhammed Gazzaly-da kitabynda getiripdir, Yudriku dabiben nemletis-sewda alas-sahratis-samma fil-leýletil-zalma. Hudaý Tagalaň eşidişi, gara garynçga, gara daşyň üsünde, garaňky gijede ýörüp barýar, şoň aýagynyň sesini-de Hudaý Tagala eşidýär diýýär. Subhanallah. Hudaýa hamd aýdan adamlar Hudaý Tagala sesini eşidýär. Hudaýa doga eden adamlar Hudaý Tagala eşidýär. Heý bir dagyk eşitmezse. Her ýaňada bolaga sen. Daş bol, ýakyn bol, ýedi gat gögüň depesinde bol, ýedi gat ýeriň aşagynda bol, derýaň içinde bol, hatda näheňgiň, balygyň-da içinde bolaga Ýunus alaýhyssalam gygyranda, şony biz eşitdik diýýär-de Hudaý Tagala. Imanly adamlar-da şeýderis diýýär. Gowy kepler-de eşidýär, doga etýäň, zikru-tesbih, Kuran okaýaň, Hudaýy öwýäň, teleke kepler-de eşidýär. Kep haýsy ýagdaýda bolsun, ýuwaş-da bolsa eşidýär, gaty-da bolsa eşidýär. Özi eşidýär, bize-de gulak berip eşitdirýän Hudaý Tagala. Emma biziň eşidişimiz mähdut, daş bolsa eşitmeýäs. Ýa bäş nefer bile keplese, hiç haýsynyň kepine düşünmeýäs, biriniňkä gulak assak, o dördüsiniňkiden galýas. Emma Hudaý Tebärek we Tagalaň eşidişi musulman doganlar, gowy gulak as, dünýä ýaradylyp bäri, ta kyýamete çenli näçe ynsan gelse, Näçe jyn gelse, näçe fereşte bolsa, näçe heýwanlar, guşlar bolsa, derýadäki balyklar bolsa, hemmesi üýşüp, her haýsy öz dili bilen bir ýaňada Hudaýtagalany çagyrsalar, Hudaýtagala hemmesiniňkini eşidip-de, hemmesiniňkini düşünip-de, hemmesiniňkini ejabet edip-de, jogabyny berýär, bir sesi eşidip-de, o bir sesden galmaýar, Lâ ýeşgaluhu sem'un an sem', bir zady eşidende o zat ony meşgul etmeýär diýip aýtdy. Hezreti Aýşe razyýallahu teala anha enemiz, Hamd ol Hudaýa bolsun ki, hemme sesleri eşidýär diýýär. Ol bir wagt bir zenana geldi diýýär, öz adamsy bilen dawa edip, pygamberimiziň ýanyna şekaýat edip, öýüň o guşesinde pygamberimize şekaýat edip aýdyp dutdy, Men-de o guşesinde meşgultdym, şolaň sesini eşitmedim, Emma Hudaý Teala aýa nazyl etdi, Kad semiallahu kawlelleti tujadiluke fi zewjiha we teşteki ilallahi wallahu ýesma'u tahawurakuma innallaha semi'un basir. Hudaý Teala ol zenanaň sesini eşitdi. Ol zenany ki sen bilen gürrüň etýä adamsy barada Hudaýa şekaýat etýä. Hudaý Teala siziň ikiňiziň eý pygambarymyz şo zenana bilen eden gürrüňini eşitdi. Hudaý Tagala eşidýän we görýändir diýip aýtýar-da, gözleň. Men eşitmedim diýdi, otagda bolup diýdi. Em ýahsebune enna la nesma'u sirrahum we nejwahum, bela we rusuluna ledeýhim ýektubun. Aýa adamlar gümän etýärmi, sirri keplänlerine, ogrynça keplänlerine biz eşitmeýänmikä diýip, belki eşidýändiris we ýanyndaky perişdeler-de ýazyp durandyr diýip aýtýar-da. Hudaý Tagala hemme zady eşidýär. Doga etseň Inne Rabbi lesemi'ud dua, dogalaň kabul etýär. Semi' diýen ady bilen näjere ýaşamaly musulman dogan? Wagty bildik Hudaý Tagala hemme zady eşidýär, agzymyzdan çykýan keplere habardar bolmaly. Teleke kep, gybat, tohmet, günä kepler agzyňdan çykarmaly däl. Şony Hudaý Tagala eşidip dur. Hudaý Tagala bize gulak beripdir, kuwweýi sem'u beripdir, gowy zatlary eşitmeden çüri. Kuran eşitmeden çüri, wagz-u-nesihat eşitmeden çüri, ýagşy zatlar eşitmeden çüri. Emma bi bilen musulman doganlar hapa zatlary eşitmeli däl. Bir az pikir edeýli. Dünýäde iki form ses bar. Bir sesle mustagym seň kalbyňa, imanyňa, ruhy-rawanyňa täsir musbet goýýa, ýagny peýdasy bar. Meselem Kuran eşitseň imanyň gawilendirýär. Wagz-u-nesihat eşitseň ahyreti ýadyňa düşürýär. Biziň almaly paýymyz Hudaý Tagalaň Es-Semi diýen adyndan Hädde-ägal günde bir on daýga wagt goýaýly Kuran eşitmäne musulman dogan. Hatda pygamberimiz sahabalaryň ýanyna barypda sen Kuran oky men gulak asyp oturjak diýýänmişdik. Nawardan eşitsekde ýa karylardan eşitsekde. Emma birnäçe sesle bar, mustagym täsirem menfi goýýar, imanyňy zeýif etýär, kalbyňy garaltýar, ruhy rawanyňy dargatýar. Kelematy küfr ýaly, gybat ýaly, tohmet ýaly, şugulçylyk ýaly. Eý bir olakan mu'zeliň biri şo teleke seslerden musigy musulman doganlar şu mahalky jamiede ýaýran zatlaň biri-da. Bir gadar ýaýrapdyr ki, bir hetde barypdyr, ekseri adamlar şoňa mubtela-da, halasa halamasa eşidýär. Birnäçe adamlara ki çaý-çörek bolupdyr. Her ýaňada-da bar, öýe barsaň-da, maşyna münseň-de, bazara barsaň-da, musigy eşidilip dur. Bir gadar adamla bisçar sagatyň içinde dört-bäş sagat musigy eşidýär, emme bäş dagyga gelip Kuran eşitmeýär, derhal ki Hudaý Tagala şu gulagy berdim, Kuran eşitmäne, meň peýamlym eşitmäne diýip aýtýar-da. Maşynlara minendirsiňiz, sawari maşynlara, bilanisbet birnäçesine. Ýa otobuslara, minibuslara. Ol ranende ukym tutmasyn diýip, ýa bir adat bolupdyr özüne, aýdym gygyrtýa. Eý, gulak asyp görseň, aýtýan zatlar ynsan şerm etýä diline getirmäne. Maşynyň içinde-de zenany-da oty, jawan-da oty, erkek, ýaşuly, ýaş, hemmesi bar. Eý, şolaň ýüreklerine näme gelmeli? Ulamalar näme diýýä? Eý, adamlar, musygy eşitmäweriň, ondan daş duraweriň, şon haýaňyzy aýrar, utanjyňyzy aýrar, şehwetiňizi köpelder, şahsyýetiňizi dargadar diýip aýtýa. Hatda ulakan ulamalaryň biri näme diýýär? Şu terane, musygy eşitmek bilen Kuran eşitmegiň ikisi bir kalpda üýşmer diýip aýtýar. Ymam Şafy rahimehullah bir wagt bir bazardan çykyp gelýänmişdik. Şonda bir samsyklaň biri, bir nadan adamlaň biri bir alymlaň, ahullaň birine, bir ulamalaň birine teleke kepleri aýdyp, Ymam Şafy rahimehullah eşitdiripdir. Şonda ýanyndaky ýoldaşlaryna aýdypdyr, Nezzihu esma'akum an istima'il hana kema tunezzihuna elsinetekum anin nutki bihi. Gulaklaryňyzy hapa kep eşitmeden arassa saklaň. Hemçenaniki diliňizi hapa kep keplemeden arassa saklaýaňyz, Aý özüm-ä diýemak diýip durma. Şony eşidip duran, aýdyp durana şerikdir diýipdir. Gybat edilýärmi, tohmet urulýarmy, ýa bir ulamak dil degrilýärmi, dine dil degrilýärmi, tur-da gaýt. Ymam Şafi rahymyllaň aýtýany. Şon nadan adam gözleýä, gabynda näme hapa kep bolsa, siziň gulak gabyňyza guýjak bolýa. Eger red edip-de, eşitmeseň, gaýtsaň, sen hoşbagt bolarsyň, ol betbagt bolar diýipdir-de. Olakan gürrüň musulman doganlar. Hasyýetyndan-da haýsy adam penşenbe günlerde, guşluk namazyndan soňra 50 gezek Ýa Semiýa, Ýa Semiýa, Ýa Semiýa diýse, Hudaý tebärek hiç kim bilen arasynda gürrüň etmese, Hudaý Tagala dogalaryny kabul eder diýýär. Hudaý tebärek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.